Diktator. Eziyet gören halkın içinden çıkıbam, huppat barını yudubam, yine de öz halkını ve özgü milletleri malından, canından ve hukukundan mahrum edip bilen adam sıfatlıları berilen at. Tarihte bolşuyaly häzirem bu diktatorlara has ýakynmyzda hem duş gelse bolýar. Emma bugün biz heniz ömür aýlygyny tamamlamadyk kiçijik diktatorlaryň dälle tarihte ýyzy galyran, hatda diktatorlygyň kitabyny ýazan şahsiýetleriň nädip bu işi ussatlyk bilen ýerine ýetirýänliklerini çintgemekçi. Ýagny nädip diktator bolmaly? Diktatorlaryň ählisi narsist, men özlerini aşa anamly, ähli zadyň merkezine özlerini goýýan, aşa açgöz, pursatçy adamlardyr. Emma diňe özüňe aşa anam diktatorlyk üçin ýeterlik däldir. Maksadyna ýetmek üçin we halky dolandyrmak üçin seni gollaýan gollawrlar gerek. Eýsem özüňe ananan halky ýyzyňa nädip tirkemeli? Nazileriň Fuhrer Gitleriň ömür beýany bu soraga jogap berjek diýe. Halkın gahar gadawyndan peýdalan 20-nji ýaý we gollawar ýygyna. Hitler 20 ýaşlaryny sungut dünýäsinde öz ornuny almak isleýän we şol wagtlar göze başa düşmeýän, daşyndan feredilenni, hiç ýyly liderlik käfiýetine eýe bolmaýan çepiklice surat geçti. Emma Birinji Jahan Uruşynda bir näçe gezek egindeşleriniň arasyndan ölmän sypmagy, onuň özüni faýlanan adam ýerine goýmagyna ýetirdi. Emma onu gollayan hiç kim yoktu. Şol wagtlar dünýäde şol sanna Germaniýada ykdysady krizis bilen bir hatarda gıtlyk we açlyk hökm sürýärdi. Halk aç, fersepilli. Pursatdan peýdalanan Hitler halkyň ýigrenç duýgusyna ýüzlenip, olaryň aýdyp bilmeýän zatlaryny uly meýdanlarda aýdyp, bu ýagdaýdan halky diňe özüniň halat edip biljekdigini anandyrýardy. Halk özüne aşa anamly bu adamy ýyzarlap başlapdy. Gitleriň goldowçulary ýa-da gollowarlary gün geçdikçe artýar we gitdikçe güýçlenýärdi. Emma näçe aratyram, ýagny söz usady bolsaňam, bu işin hötdetinden ýeki özüň başalyp çykmak mümkin däl. Onu öz hereketini dowam etdirmek üçin has ulurak hile gerekdi. Öz wepaly toparyňy gur ve markaňy döret. Hitler öz hereketini amala aşyrmak üçin harby, media, finans we beýlek toparlaryň başyna özüne wepaly adamlar geçirýär. Bularyň arasynda Hitleriň we Nazileriň propaganda ministri Goebbels hem bardy. Goebbels Hitleriň fanatydy we onuň mediadaky awryny galdyrýan yalançy we yalanlaryň ustadydy. Goebbels yalan sözlerinizde ulu yalan sözler. Sebäbi halk kiçi yalanlara garanyňda ulu yalanlara has köp inanýar diýip belläp geçer. Nazileriň nişany bolan şekil, jottomurt, öz boluşly harby eşikleri we Hay Hitler hereketi Hitler'e öz markasy üçin aýratynlyk berýärdi. Emma sen eýem garşydaşlaryň üns merkezinde. Olar näde diýip ýeňmeli? Özüňe hyýaly duşman saýla we düşmanlaryny ýok et. Diktatorlaryň ählisi halkyň gözünde gahrman bolmak we başgalaryny erwet görkezmek üçin hökmany suratda düşman bilen görüşen bolýarlar. Bu düşmanlarym halkyň bu agyr ýagdaýyna sebäp edip görkezýärler. Hitler ýewreýleri, Ugandanyň diktatory Idi Amin hindileri we Aziýalylary, Kaddafi Ýewropany halka düşman edip, olar bilen görüşen bolup, halkyň güýjüni we gollawyny arkalaryna alýarlar. Hökümeti alan soňlar bolsa, ähli garşydaşlaryny, hatda öz egindeşlerinden geljekde özüne hop talar gorkusy bilen ýeke-ýeke ýogyna ýanýarlar. Emma bularyň arasynda iň ussady Iran öňkü lideri Saddam Hüseyndi. O liderliginiň 6-njy gününde ähli egindeşleri we ministrleri bir ýere ýygynaýar.
we olara yüzlenip öz hökümetini agdarmak isleýänleriň bardygyny we häziriň özüne körsä çykyp boyun almaklaryny isleýär. Olaryň içinden öňden dil duşulan biri çykyp özü bilen bilelikde zally oturanlaryň atlaryny agdap, Saddamy we onuň hökümetine garşy agdarylşyk planlanmaklaryny aýdýar. Atlar agdalanlar bolsa näme bolýanyny düşünmeselerem zallan alınıp biýüne ýok edilýärler. Ve bu video ýazgy ähli ýere ýaýratylýar. Bu diňe ýöneköy halka däl, eýsem diplomatlara hem kimin başlykdygyny görkezýärdi. Emma gorkuýuny dowamy diýir tutup rejimi dowam etdirmek üçin diktatora has başgaçarak taktikalarym gerek. Hemme ýerde bol we anamy ýok et. Söýgümi ýa-da gorku diýip sorulsa, diktatorlar elmadama gorkuýun saýalýarlar. Ve gorkyan adam hiç zady milt edip bilmeýär. Halkyň iň kiçik atlygyndan iň ýokarsyna çenli diktatora boyun bolmasa, olary iň agyr ýagdaýda jedalandyryp biljekdiklerini gönümel mediaň süýle ýaradýarlar. Gorkuýuny diýri tutmak üçin bolsa, hemme ýerde gulaklary we gözleri bolýar. Dogan-dogany, goňşu-goňşuýuny ýamanlar ýal edip, halkyň öz arasyndaky ynamy ýok edýärler. Kime ananjagyny bilmeýän halk bolsa, çäresiz rejime boyun bolmaly bolýar. Bu misaly Stalin, Saddam, Kaddafi we beýleki ähli totalitar rejimlerde görmek bolýar. Rejimi güýçlendirmek we dowam etdirmek üçin eginleşilen jügüsini doldurup durmasaň iri wiçden ýok ýanýarlar. Onu olara veriljek çeşmeni nireden tapmaly. Pul çeşmelerini döwletleşdir we wepalygy satyn al. Diktator bolsaň rejimiň hyzmatkarlary bilen paýlaşmagy bilmeli. Çeşme üçin bolsa, halkyň yer asty we yer üstü baýlyklaryny edaralary dol ýagdaýda döwletleşdirmeli bolýar. Kliptokrasiya ady verilen bu usula görä, ähli çeşmelerden gelýän pullar rejimi we hyzmatkarlaryna akýar. Saddamyň, Staliniň we Kaddafiň rejimi hem bu usuly ulanyp öz diktatura rejimine dowam etdirdiler. Hukuky halka garşy taýyk edip ulanyp, gymyldan uğrundan par aldylar. Ýöne uzak wagtlap rejimi dowam etdirmek üçin we öz ideologiýany ähli halka hatda täze netle kabul etdirmek üçin näme etmeli? Hakikaty ýoý, ýalany ýaý. Kaddafi bilim sistemasyny dolu ütgödüp, öz ýazan ýaşyl kitabyny mekteplerde okutdurup, hatda syna gymaldyrıp, täze gelýän nesili rejimiň wepaly eskerlerine öwürmek başardy we şahsy kultuny 40 ýyl çemesi dowam etdirip bildi. Emma hakikaty ýoýma meselesinde Staliniň öňüne geçjek ýokmy diýen. Lenin ölenden soň başa geçen Stalin, ähli gazetler jurnallary we beýleki ähli media organlaryny hakikata garşy senzura bilen gadagan etdi. Gıtçılık wamy? Derman yetmezçilik wamy? Tebig helakçylyk wamy? Bularyň ählisini ýaýratmak gadagan. Ukraina halky açlykdan gyrylýardy. Emma bu maglumaty ýaýratmak gadaganly. Halkyň ähli habar berişleri işdeleri diňe rejimiň isleýän zatlar bilen doldurulýardy. Muňa görä bolsa hemme zat güläli gullukdy. Gıtçılıktan halas olmak üçin agrosenagatın başına Marksist ve Leninist düşünce bilen ekinleri yetiştirmeye finansiyan bilimi ýoýan Lysenkony getirdi. Onun ulanýan usullary halka hasam azyk yetmezçiligine, gıtçılığa we ölüme getirdi. Stalin üçin bolsa hakikat ýa-da bilimiň näme diýäniniň ähmiýeti ýokdy. Onun üçin ilkinji we ýekete kriteriýa Lysenkonyň öz ideologiýasyna we rejimine wepaly bolmagydy. Stalin dini inanç hem ýa ýok etmeli ýa-da ýoýmalydy. Sebebi dini inanýan adam bu dünýä näme üçin geldik ýaly soraglary berip bilýärdi. Beýle adamlar satyn almak kyndy we bular rejime garşy çykyp bilýärdi. Hudaýa derek özüni we rejimini öňde goýmak üçin bolsa, Pavliň hekaýesi ýaly dürlü yalan hekaýelary halkyň aňyna sokýardy. Näçe mekir taktikalar ulansaňam, şu wagda çenli aglan diktatorlarymyzyň hiç bir rejimini has uzak wagtlap dowam etdirip bilmedi. Onu
rejimi has uzak wagtlap dowam etdirmek üçin näme etmeli? Yurdu dolluğunu türmeleştir ve nesilden nesile geçir. Dünyanın en yapık yurdu Demirgazyk Karayanın diktatory Kim Il-sung 1950-nji ýyllarky söwüşe hem bahane edip Juche düşünjesini döredýär. Juche düşünjesi biz bize yeter diýmek ve bu düşünjeye göre eger daşary ýurtlar bilen söwda ýa-da medeni gatnaşykda bolunsa millet ýa-da millilik ýeter diýip halk inandyrylýar ve yurdun araçağı daşary ýurtlar bilen dolu kefilýär. Metbuat ve media diňe rejimin propagandasyny edýär. Halkın başka habar alıp berileceği hiçbir çeşme yok. Halk birigip ayaklanma diýaly adamların bir yerde jemlenişmegi ve syýahatlar çäklendirilýär. Daşary ýurt mediasy gelýse, diňe gözöçülük aslında ruhsat berilen yerlere gidip bilýär. Ol yerlerde de garamaya halkın ýagdaýy görkezilmeýär. Kim Il-sungdan soň oğlu Kim Jong-il geçýär ve ol mediany ulanyp rejimi hasem güýçlendirýär. Hatta mektep kitaplarını ve medya organlarını ölüm aradaky hikayalara ulahy sypat berýär. Oňa görä ol dogluny iki alem goşar ve bir ýylda doganmyşyn. 3 heptelikke ýörep, 8 heptelikke geplenmişin. Howany hem kontrol edip bilýärmişin. 1500'den uğrap kitap yazanmışın. Golf oynanına dağı bir ronu şolgur topu 11 deşege bir vada salıp bilýärmişin. Kamil derecedeki imitsindir şu gomuna ew bolunlygy üçin tuvalede hem giden okmuşun. Hatta hamburger hem oylap tapan şolmuşun. Bu propaganda usullar ulanyp rejim eýen 3 nesil bäri dowam edip gelýär. 65 ýylyň netijesinde ýadryny güýje ew bolmagy Demirgazyk Karaýany elde girmesiz ýagdaýa getirdi we rejimiň dowamatyna dowam goşdy. Azap geçen maglumatlarymyz 2021-nji ýylda Netflix'te ýaýlama berilen 6 bölümlik serialyň gysgaça beýanydy. Tarihtaky bu ýoğul tiranlar baradaky has içkin maglumatlary belkem soňky bölümlerimizde tomaşa edip bilersiňiz. Jemle aýdanmyzda nädip diktator bolmak bilen bagly maddalar agzap geçdik. Ýöne kimiň ýa-da kimleň diktator bolup biljekdi baradaky soragyň jogabyna her kim diýip jogap berdi boljak.